Human Rights Watch guramasyň nemis kampaniyasy türkmen hökümeti bilen edýän biznes gatnaşyklaryny aýan etmeli diýär. 25-nji may güni düýbi New Yorkda ýerleşýän Human Rights Watch guramasynyň Berlindäki edarasy Rode and Schwarz adly nemis kiberhowpsuzlyk firmasynyň Türkmenistan bilen gatnaşygy dogrusyny aladalaryny beýan edip maglumat çap etdi. Germaniýanyň tehnologiýa kompaniýalary türkmen hökümetine satış amaly aşyrmagy göz öňünde tutup tutmaýanlyklaryny jemgyýetçiligi aýan etmeli. Şeýle-de olar hökümet tarapyndan satyn alynan enjamlaryň web saytlary bloklamak hemde adam hukuklaryny basgylap olary ýygyrlamak ähtimallyklaryna garşy nähili çäre görenliklerini aýan etmeli diýip Human Rights Watch duşanby güni çap eden maglumatyny aýdýar. 2018-nji ýylyň fevral aýynda Germaniýanyň Rode and Schwarz kompaniýasynyň vice-prezidentiniň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşanlygy barada türkmen mediýasy habar beripdi. Gurmanyň ýaýradan maglumatyna görä ýagdaýdan habarly bir adam türkmen hökümetiniň mobil we satellit ara gatnaşygy ýygyrlap ony ýeri gelenini bloklamagyň uğruna işleýänligini Human Rights Watch habar beripdir. Türkmen hökümeti ýurdun media terişdelerini gödäwçilikde saklaýar, maglumaty eden etdirikli petikleýär we tanqidçilary anyklap olary jedalandyrmak üçin ara gatnaşyk ulgamlaryny ýygyrlaýar diýip Halkara hukuk goraýjy gurumanyň Germaniýa boýunça direktory Wenzel Michalski belledi. Maglumatda aýdylmagyna görä Human Rights Watch 2018-nji ýylyň mart aýynda Rode and Schwarz kompaniýasyna onun şeýle tehnologiýalary Türkmenistana satmagy gödäňini tutup tutmaýanlygy bilen gyzyklanyp hata uradýar. Kompaniýa bu hata içalçylyk enjamlarynyň agdalýan tewdatyny ne tasdiklap, ne de inkar edip jogap ýollaýar. Olar jogap hatyň mazmunyny howpsuzlyk bilen bagly uğurlarda müşteri maglumatlaryny aýan etmeýänliklerini aýdýarlar. Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň direktori Hugh Williamson 25-nji ýylyň Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň şeýle tehnikalar heni satyn alyp almanlygy dogrusyny taýyk maglumatyň özlerine ýokdugyny aýtdy. Bu enjamlary türkmen hökümetiniň adam hukuklaryny basgylap öz halkyny ýygyrlamak maksady bilen ulanýanlygyny hukuk goraýjy gurumanyň nähili ýollar arkaly anyklaýanlygy barada berilen soragy Williamson Türkmenistanyň maglumaty çäklendirýänligi barada anyk tutnamalaryň bardygyny aýtdy. There is clear evidence that the Turkmen government does use such equipment both for surveillance and for blocking social media. Türkmen hökümetiniň şeýle enjamlary hem çalyçylyk maksady bilen hem de internetiň el ýeterliligini, sosial mediýany we ara gatnaşygyň beýleki görnüşlerini petiklemek üçin ulanýanlygy barada anyk tutnamalar bar. Türkmenistan tehnologiýany ulanyp öz raýatlarynyň daşky dünýä bilen ara gatnaşygyny kesmekde iň yaramaz ýurtlaryň hatarynydyr diýip Williamson belledi. Ol özleriniň esasy aladalary barada da maglumat berdi. Our concern is that this company, Rode and Schwarz, which according to Turkmenistan state media in February 2018 had a meeting with Biz Türkmen döwlet mediýasynyň habarlaryna görä fevral aýynda prezident Berdimuhammedow bilen duşan Rode and Schwarz kompaniýasynyň kiber howpsuzlyk boýunça enjamlarynyň Türkmenistana eksport edilmegi we olaryň ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýyny tanqid edýän adamlara garşy ulanylmagyndan howatyrlanýar diýip Hugh Williamson aýtdy. We are concerned that their cyber security technology would be exported to Turkmenistan and used for surveillance and for cracking down on human rights critics in the country. Şeýle-de ol gurrundyşlykda agdalýan kompaniýanyň Türkmenistan bilen bagly sewda gatnaşyklary boýunça açaçan hereket etmeýänligini, bu ýagdaýyň BMG-nyň adam hukuklary babatdaky talaplaryna gawat gelmeýänligini aýtdy. Hukuk goraýjy gurumanyň çap eden maglumatyny Türkmen hökümetiniň ýurtda medpugat we media serişdeleriniň ählisine gödäwçilik edýänligi, daşary ýurt media gurumalarynyň ýurdun içinde köplenç halatda el ýeterli dälligi, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen ullugynyň web saytynyň we ýaýlymlarynyň ýurtda petiklenýänligi, şeýle-de bu media serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk edýän habarçylaryň ýygyrlanýanlygy agdalyp geçilýär. Germaniýanyň hökümeti nemis kompaniýalarynyň türkmen hökümetiniň tanqidçilary ýygyrlap olary jedalandyrmak işlerine ýa-da onun bir kanun ýagdaýda maglumaty petiklemegine goşulmaýanlygyna kepil geçmeli diýip gurumanyň maglumatyny aýdylýar. Mundan öňe Büyük Britaniýanyň parlamentiniň agdasy Lloyd Russell Moyle 7-nji martda ýurdun Avrayly neşride Independent gazetine çap eden makalasyna Britan hökümetini Türkmenistan ýaly awtoritar häsiýetde dolandyrylýan ýurtlara internet içalyçylyk enjamlaryny satmadyk boýunça Britan kompaniýalaryna gödäwçilik etmäge çağırış edipdi. Maglumat üçin aýdylsa Rode and Schwarz kompaniýasy mundan öňe Türkmen hökümeti bilen Türkmenistanyň täze telewizion diňini enjamlaşdyrmakda hyzmatdaşlyk edipdi.